Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgy markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onun resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryny hemde başga-da bir näçe meseleler garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şu ministrler kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlalaryna fereder ve käwir meseleleri aral maslahatlaşar. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, sizi we siziň üstüňiz bilen mehriwan halkymy yurdumuzda giňden bellenýän alymlar güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Garaşsyz watanymyzda ören gysga taryhy döwrüň içinde alym ulgamynyň büniýatlyk esaslaryny hassa pugtalandyrmak we dünýä derejesine çykarmak, adam maýasyny kämilleşdirmek boýunça düýpli özgertmeler amala aşyrly. Alymlar akademiýasynyň garamagynaky institutlarda, Tehnologiyalar merkezine, ýokary okuw mekteplerine, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň garamagynaky ilmi tejribeçilik we ilmi öňümçilik institutlarda, ilmi merkezlerde döwrap ilmi warlyklary alp barmak, innowasion tehnologiyalary, öňdewarjy usullary we tejribeleri öňümçilige giňden ornaşdyrmak, ilmi işgärleri, hünärmenleri taýýarlamak üçin ähli amatly şertler döredildi. Ilm, bilim we innowasion tehnologiyalar babatda awraýly halkary guramalary, daşary ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýulyp, ýurdumyzyň halkara ilm we bilim giňişligindäki orny pugtalandyrly. Türkmen halkynyň gadymy maddi we ruhy gymmatlyklaryny gorap saklamak, ilmi-taýdan öwrenmek hemde dünýä ýaymak, nesilden nesile geçip gelýän beýik insanperwerlik däplerimiz, medeni we ruhy gymmatlyklarymyz esasynda jemgyýetimizi sağlaşykly ösdürmek uğruna äýat ulyşlar amala aşyrylyp, biziň ilmi medeni diplomatiýamyz dünýäde giňden dawaralandyrylýar. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, sizi we siziň üstüňiz bilen ýurdumyzyň ähli alimlaryny, ilmi jemgyýetçiliginiň wekillerini, halkyň arkadaky zamana sirine, giňden bellenýän alimlar güni bilen ýene döwürgedek tüýsürekden gutlaýan, size bir jan saglyk, uzak ömür, baht hemde awadançylyk, ilim ulgamynyň işgärlerini bolsa, ilmi we dörejilik işlerini, täze sünnükleri arzu edýän. Hormatly prezidentimiz sanyň omarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ilertilýän urlaryna laýyklykda ýurdumyzyň kanunçy hukuk büniýadyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Halkary guramalar bilen parlamentary hyzmatdaşlygyny we özara gatnaşyklar berkidilýär. Şunla bağlılıkta Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň birinji ornatary, Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly öýdüşi boýunça toporunyň başlygy hanym Amina Muhammed, şeýlekem Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişilik utgaşdyrjysy we Büýük Halkary Guramasynyň öýdüş maksatnamasynyň hemişilik wekili bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň çerwe daşar diýasyny durmuşa geçirmek, ýaşlary watandaşlyk ruhyny terbiýelemek, halkymyzyň gadymy däplerini we milletiň maşgaly gymmatlyklaryny saklamak, hukuk we ekologiýa medeniýetini jemgyýetinde öğretmek, tagdyn durmuş şeýerlerini berkitmek boýunça ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen mejlisiň deputatlary köpçülikden habar beriş derejleriniň üstü bilen wagt nesihat işlerini giňden alyp barýarlar. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew täze taryhy ýanda ýurdumyzda amala aşyrylýan oňun özgertmeleriň kanunçylyk esaslaryny üçetmeň çäklerini milli kanunçylygy döwre barplaşdyrmak boýunça alınıp barýan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary hemde ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň wekilleri bilen birlikde
döwletimiziň we jemgyýetimiziň dürli gurlaryna degişli kanunçyk namalaryny işläp taýýarlamak, olary filjermek hemde kämilleşdirmek boýunça utgoçky işleri alyp barýarlar. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy hemde Milli Geňeşiň Halk Matbuatynyň başlygynyň ornatary Hormatly prezidentimizi hoş gabar 2022-nji ýylyň 12-nji maýynda Aşgabat şäherine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumuna kabul edilen Aşgabat jarnamasy atly resmi namanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy höküminde kabul edilmegi bilen gutladylar. Hormatly prezidentimiz gutlaýlar üçin minnetdarlyk bildirdi we büçedgüden ýurdumyzyň milletler birleşigi bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti iyi bolýanynyň aýdyň nişanlygyny kanatdan bilen bellädi. Birleşen Milletler Romasy bilen diýip bolan gatnaşyklaryň her ýylda täze anyk mazmun bilen ýetirilýär. Döwlet başlarymyz bitirip Türkmenistanyň mundan meýlekde Birleşen Milletler Romasy bilen şol sanna parlamentary ugry boýunça ýödary gatnaşyklary ösdürmek meselelerini işiň urun eýlejekdigini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier döwlet başlarymyzyň tapşygy boýunça Türkmenistanyň wekiliýetiniň şu ýylyň 7-nji iýunyny 2018-2028-nji ýyllarda durnukly öýdüş üçin suwatly hereketleriň 10 ýylyna başlanyp geçirilen yerli, milli, tewitleň we global derejede suw serişleri ulgamyny hereketleri we hyzmatdaşlygy höwetlendirmek atly ýokary derejeli halkara maslahatyna gatnaşmak üçin Duşanbe şäherine amala aşan iş tapanyň jemleri barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimize prezident Emomali Rahmonyň hoşniyetli sözlerini hemde iňgo arzuwlaryny ýetirdi. We ýokary ähmiýetli forumyň açyş dawarasynda ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başçylygyny, tuğulgamyny, tewit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça geçirilen toplumlaryň çäreler hemde suw serişlerini netijeli we erejeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan ýygyderli işler barada edildi. Maslahatyň başyna bir möhüm ulgamda durnukly öýdüş maksatlarynyň durmuşa geçirilişine tiýin berildi. Hemde suw serişlerini durandyrmakda, innovasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, suw üçinçilik ulgamyny alınıp barýan birlikdäki işleri utgoşdyrmak, hemde degişli urlarda maglumatlaryň ýerini gowlandyrmak bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. İş tapanyň çäklerini iki taraplaryň duşuklaryň bir näçe geçirildi. Duşuklarda döwletary gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna baha berildi. Şeýlegem ýödary bähbetli we deň hukukly iki taraplaryň hemde köp taraplaryň hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösdürmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyň wekiliýetiniň ähli gün tertibiniň ören möhüm meseleleriň birine başlanýan şeýle ähmiýetli foruma gatnaşmagynyň wajypdygyny belledi. Biziň ýurdumyz köp atarlyk milli ýörelgelerimize daýanyp, bu urda giňirimli işlere dowam eder diýip döwlet başlarymyz vice-premiere bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň neftka toplumyny maddi enzamlaryň serişleri bilen üpsün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Türkmen TV gazyny çykarmakda, tarpejlere getirmekde, hemde onuň eksport meşgullerini arttırmakda, galkynç gaz känine çykarlayan TV gazy haritlik derejesine getirmek mümkin bolup durýar. Şoňa bilen baglykda Türkmen Gaz döwlet konserniň himiki terişleri, katalizatorlary we keramik şarlary tatyrylmagy hakkynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Resmi nama laýyklykda degişli şertnama baglaşmak güdümli tutulýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyny dünýä bazaryna uly segden peýdalanýan önümleriň önümçigi boýunça gazy toplumlar bilen baglanyşykly taslamalaryň amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýänini belledi. Şoňa bilen baglykda ýöňdebaş tejribäni we täsir tehnologiýalary ulanmagyň hasabyna puwdaň kuwatlyklaryny artdyrmak möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz degişli karary gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi we bu wagtda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, ýalňyz energetika toplumynyň maddi enzamlaryň binýadyny döwre baplaşdyrmak, önümçigi derur serişleri bilen ýygyderli üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada aýtdy. Şonuň bilen baglykda dürli ölçegli oturtma turbalaryny satyn almak hakynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Dürli ölçegli oturtma turbalaryny täze buruglanýan neft guýlarynyň gurulşygyny ulanmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, neft gaz känlerini özleşdirmek, täze guýlary buruglamak işleriniň ýygyderli dowam edýänini belledi. Munyň üçin bolsa ähli amaty şertler döredilýär. Ilkinji nowatda bir toplum häzirki zaman enzamlary we teknik serişleri bilen üpsün edilýär. Döwlet başlarymyz ýödürlenen degişli karary gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi we resmi namanyň ýerine getirişini ýygyderli gödekçilikde saklamak tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan möhümleriň owagçylyk işleriniň barşy barada hatabat berdi.
yetiştirilen buğday hasylyny ýygnamak bilen bir katarda goçany mineral dökünlerden iýmitlendirmek we oňa ösüş dugun tutmak işleri dowam edýär. Döwlet başçylygynyň garamagna Türkmenistanda 2022-nji ýylda gant şogunlaryny öndürmek hakyndaky kararyň taslamasy edilendi. Resmi nama laýyklykda şu ýyl umumy meýdany 17.900 hektara gant şogunlaryny ekmek we ondan 224.000 tonna hasyl almak gözüňde tutilýar. Şoňla baglykda Balkan vilayetinde 3.000 hektara gant şogunlaryny ekilip, ondan 24.000 tonna hasyl alınlar. Mar vilayetinde bolsa 14.900 hektara gant şogundary ekilip, ondan 200.000 tonna hasyl almak gözüňde tutilýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Halkymyzy özümizi öndürýän dürli görnüşli owagyjyk öňümlerden üpsin etmegiň, o etnagy toplamynyň ýöňünde durýan mühim wezipeleriň birdigine ölçekdi. Döwlet başçylygymyzy owagyjyk işler ýerine ýetirilende, ilkinji nowatda bolsa gallar ogy döwründe hemde goça ýygy etmekde agrarien kadraryň berja edilmegi babatda vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentime de degişi karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premier berdi. Hemde vilayetleriň häkimleriniň şu resmi namada kesgitlerini wezipeleriň durumça geçirişini gözükçülükde taklamagyny tapşyrdy. Soňra vice-premier hatawatyny dowam edip, hormat prezidentimiziň tapşyrygynyň ugralanyp, tu serişlerini netijeli we erejeli peýdalanmak, tu gorlaryny artdyrmak, Amy derýa we Garawum derýalary boýunça teljermeler geçirmek, şonuň ýaly hem su akymlaryny gowlandyrmak, su süýjeji desgalary gurmagyň asabyna ilaty arasy agyz suw bilen üpsin etmek maksadyna ýurdumyzda su üçinçilik meseleleri boýunça hökümet toparyny döretmek boýunça geçirilen işler barada edildi. Şoňla baglykda vice-premier döwlet başçylygynyň garamagna Türkmenistanyň su üçinçilik meseleleri boýunça hökümet toparyny döretmek hakyndaky kararyň taslamasyny ýetirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ekrançylyk, tu serişlerini erejeli peýdalanmak, owagyjyk teňkelerini netijeli ulanmak boýunça kesgitlenen agrarien taraplara laýyklykda ýerine ýetirilýän işleriň hil derejesini üpsin etmek babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz hödürünün resmi nama gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premier berdi we bu babatda guramaçylyk işlerini alyp barmagy taşyrdy. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan zawodlaryň öňümçi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça geçirilýän işleriň netijesinde innovasiýa tehnologiýalaryny peýdalanmak arkaly kuwaty kärhanlar ýygyderli ulanmagy berilýär. Müňlerçe täze iş ornlary düredilýär. Döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan zawodlaryň öňümçi kuwatlyklaryny artdyrmak, zerur enjamlary daşary ýurtly öňüm öndürjülerden göni tatyralmak boýunça ýygyderli işler geçirilýär. Konserniň zawodlaryna gurnalan tehnologiýa enjamlarynyň ygtybarly işlemegi öňümçi kuwatlygyna gönnün täsirini getirýär. Hemde öňümçi işleriniň büyükdençligini üpsin etmek üçin enjamlary öňümçi tarapyndan belirlenen tertipde awatlaş işlerini geçirmek zerur bolup durýar. Vice-premier himya pudoryň kärhanlar üçin zerur enjamlary göni öňümçi kampaniýalardan tatyralmak baradaky teklibi döwlet başçylygynyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň himya toplamynyň büyükdençli iş edilmegini üpsin etmegiň mümkindigini bellädi. Hemde pudoň öňümleriniň içeri we daşary wagtlarda uly islegden peýdalanýanyny aýtdy. Şoňla baglykda hormat prezidentimiz hödürünün teklipleri umuman makullap, burada degişli işler geçirmegi dowam etmek babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylygymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasaryna gözükçü edýän pudoklarynyň geçini, hylsana milli ykdysadyýetimiziň binýatlaýyn pudoklarynyň biri bolan ýurdumyzyň himmet senagatynyň kärhanlarynyň çiğmal bilen dolu üpsin edilişini hemde teňk taýdan injamlaşdyryşyny bir gözükçükde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew söz berdi. Vice-premier Expo 2020 sergisinde Dubay şäherine gurulan Türkmenistanyň milli pavilyonynyň binasyny ulanmak barada hatabat berdi. Vice-premier bütün dünýä sergisiniň 2020-nji ýylyň 31-nji martyna öz işini tamamlanyny hemde şol sebäpli Dubaydaky guramaçylyk komitetiniň şol milli pavilyonynyň binasyny ýene-de 5 ýyl möhretin dowamyna ulanmagy teklip edýär. Milli pavilyonyň öz işini dowam etmegi, ýurdumyzda öndürilýän harytlary makabat etmek, hemde ýerlemek, işgullyk guşuklaryny, hemde forumlaryny geçirmek üçin netijeli meýdança bolar diýip hatap edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Koronavirus terarly dünýäde emele gelen ýagdaýyň gadalaşmagy bilen ýurdumyzda dürli gullar boýunça halkara sergilerini guramagy dowam etmek zerurdur diýip vice-premier bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem dürli ýurtlarda hemde şäherlerde tewda merkezlerini açmak tejribesini dowam etmek gerek.
Munyň özi haritlaryň eksporta uğradylýan möçörlerini artdyrmaga hemde täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer diýip hormat prezidentimiz bu gurda ýerine ýetirilen işler barada hatabat bermegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier öňde boljak medeniýet tepkilerini görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda medeniýet tepkiligi şu ýylyň 22-27 iýun aralygynda Mary vilayatyna geçiriler. Medeni maksatnamanyň çäklaryny, dürli şäherler, şol sany maslahatlar, sungut saatlarynyň konserti, çeper filmleriniň görkezilişi we ýurdumyzyň kino sanatçylarynyň wekilleri bilen dörüjlik duşuklary, Sewitiň taryhy, medeni ýadygarlyklaryny gezilençler, usuliýet okuwlary we beýlekler guralar. Medeni tepkileriniň çäklaryny göçme maslahatlar we sany ulgam arkaly halkara alma usuliýet duşuklary guramak gözüňde tutilýar. Medeniýet we sungut işgärläriniň güni hemde Magtymly Pragynyň şygyret güni münasibetli baý medeni mazmunly, gyzykly çäreler geçirmek meýilleşdirildi. Magtymly adyna Milli Sazly Drama Teatryna Magtymly operasynyň görkezilişi bolar. Ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyzda Magtymly Pragynyň ýadygarlyklaryny gul goýmak dabarlaryny geçirmek gözüňde tutilýar. Şoňla baglykda vice-premier döwlet başçylarynyň garabagyna degişli meýilnamany götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Mary vilayetine geçirijek medeniýet tepkileriniň we beýleki bayramçyk çäreleriniň uğurdaş düzümleriň işini kämilleşdirmekde, milli mirasymyzy giňden wagt etmekde we türkmen ýaşlarynyň dürüjlik ruhuny höwetlendirmekde aýratyn ähmiýetlidigini bellädi we şonuň bilen baglykda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyowa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň ýaş alimlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen beýleşiň jemleri barada hatabat berdi we döwlet başçylarynyň garamagyna degişli kararyň taslamatyny ödürledi. Ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň Magtymly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen birlikde her ýyl ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça beýleşik geçirmegi, ýaş alimlary golluk bermegi we olaryň başlangyçlaryny ýügütlendirmegi gönükdirlendir. Beýleşik ýurdumyzda giňden bellenýän ilimler güni münasibetli dawraly we ýokary guramaçyk derejesine geçirilýär. Halkyň arkadaky zamana şygar bilen geçýän ýylda ýaş alimlaryň beýleşigi ilmiň we tehnologiýanyň alty gurup boýunça gurulýar. Olar nanotehnologiýalar, himiki tehnologiýalar, täze materialları öwrenmek we energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, oba goýjylygy, ekologiýa we genetika, maglumat we aragatynçyk ulganlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançyk we derman serişlerini öňürmek tehnologiýalary, innowasion ykdysadyýet, insanperwer ilimler ýaly ugurlar boýunça geçirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýaş alimlara döwlet tarapyndan golluk bermek wajypdygyna, ykdysadyň ýekli pugdaklaryna geçirilýän ilmi barlyklaryň ugurlarynyň artdyrylmagyna we olaryň netijeleriniň ýokarlandyrylmagyna, ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlarynyň we ýokary okuw mekdepleriniň ilmi barlyk mümkinçilikleriniň giňden ulanmagyna ünsçekdi. Döwlet başçylaryna beý başlangyjy oňlap, degişli karary gol çekdi. We ony Tanrı ulgam arkaly vice-premier uradyp, ýaşlaryň hüner taýdan taýýarlygyny ýokarlandyrmak, ýaş alimlary höwetlendirmek we hünermenleri döwrüň tarapyna laýyk derejede taýýarlamak boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz köpçüliklerin habar beriş derejleriniň üstü bilen ilat arasynda agyl burun örtükleriniň ulanýan ýerleri we olaryň wirurdäl ýerlerini düşündirmek boýunça wagt netihat işlerini geçirmegini tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Mehmedowa söz berdi. Vice-premier hatabatyň başynda hormat prezidentimiz ýurdumyzda giňden bellenýän ilimler güni bilen tüýsürekden gutlady. Bellenşýäli milli sinamamyzda möhüm orny elýän bir şanly sene uly bayramçyk bolmak bilen ol ýurdumyzda ilim bilim lugamynyň döwrüň tarapyna laýyk derejede ösdürilmegine, häzirki zaman iliminiň derejesiniň ýokarlanmagyna möhüm orny elýär. Ýazyrky döwürde ýurdumyzda ilmi öňümçük idaralarynyň, ilmi merkezleriň we institutlaryň işiniň döwre baplaşdyrylmagyna döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Ilmi barlyklaryň degişli derejede alınıp barylmagy, ilmi atışlaryň höwetlendirilmegi, bu ýogurda täsir tehnologiýalaryň we dünýäniň gözün tejribeleriniň öňümçüge giňden ornaşdyrylmagy möhüm wezipe hökümle ketgilendi. Bular barada aýtmak bilen vice-premier Türkmenistanyň ilim bilim ulgamlaryna başlangyçlarynyň halkara guramalary aýratyn UNESCO tarapyndan giň gollugy eýolýanyny aýratyn bellädi we hormat prezidentimiz hökümet agzalarynyň adyndan hem de hut öz adyndan şanly sene bilen ýeni döwürde gutlady. Şeýlekem vice-premier hormat prezidentimiz Russiýa Federasiýasyna guran ilkinji resmi saparynyň üstünlikleri beslenmegi bilen gutlady. Taparyň başynda iki dogunluk ýurdun arasynda strategik gatnaşyklary ösdürmek hakyndaky jarnama gol çekildi we hormat prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň ýokary döwlet sylagy, dostluk ordeni bilen sylalandy.
Russiýa Federasiýasyna guralan saparyň şäherlerini, ýurdumyzyň hökümet agdalarynyň, ministrlikleriň we puwdoklyň dolanyş idaralarynyň ýol başlarynyň, ugurdaş tüzümleriň wekilleri bilen duşuklary guralyp, iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy ýola goýulan hyzmatdaşyň işeňleşdirmegine gönükdirilen resmi namlar toplamyna gol çekildi. Onun öýdi Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejede çykmagyny şertlendirer. Şonuň ýaly vice-premier döwlet başçylygyndy Gahrman Arkadamynyň başlangyjy boýunça 2020-nji ýylyň 12-nji maýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuna kabul edilen Aşgabat şarnamasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökümine kabul edilenligi baradaky taryhy ähmiýetli şanly waka bilen gutlap, arkadagy serdarymda berk can saglyk, uluk ömür, watanymyzyň we halkymyzyň awadançylygynyň bähbetine alyp barýan giň göçerli işlerine üstünlikler arzu etdi. Şeýlekem vice-premier Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornatyrlygyna bir agzdan saýlananyny baradaky hoş habar aýdyp, bu şanly waka bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlady. Munyň öýdi Türkmenistana hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän daşar siýasatyna we umumyň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giň göçerli özgertmeleriň netijelerine ýokary baha berilýänligiň nowatdaky beýany bolup durýar. Meýerim bolşaly Türkmenistan ähli maksatlara gybap gelýän başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 18 sany kararnamany kabul etmegi we ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň Birleşen Milletler Guramasyna agda ýurtlar tarapyndan uly gollawy eýe bolmagy garaşsyz bitarap Türkmenistanyň halkara giňişligine kabraýynyň bilindi galýanyny görkezýär. Şoň bilen baglykda vice-premier hormatly prezidentimizi bu şanly waka bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başçylygynda berk can saglyk, uluk ömür alyp barýan işlerine mundan meýlekde üstünlikleri gazanmagyny arzu etdi. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyk dönüp şeýle dedi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, hormatly watandaşlar, Birleşen Milletler Guramasynyň stab kwartirasyndan ýurdumyza hoş habar gelip gowuşdy. Bu şatlykly pursatda men siziň ähliňizi, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanma münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Biz muňa Türkmenistanyň alyp barýan öňün bitaraplyk daşar siýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollaw tapýanlygynyň aýdyn suwtnamasy hökmüne baha berýär. Berkarar döwletimiziň alyp barýan hemişelik bitaraplyk siýasaty Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny açdy. Ata watanymyz ähli ugurlar boýunça giňlerini özgertmeleri durmuşa geçirip, işçiň täze başlanýçlar bilen halkara hyzmatdaşlygyny netijeli ösdürmäge uly goşan goşýar. Birleşen Milletler Guramasy biziň ýurdumyzyň parahatçylygy we howpsuzlygy üpçün etmek, sevitde ve bütün dünýäde ykdysady durnuklylygy pugtalandyrmak, dünýä bazarlaryna energiýa serişçileriniň ygtybarly iýerilmegini kepillendirmek, daşky gurşa goramak barada we beýlik halkara meselelerini degişli öňe sürýän başlangyçlaryny durmuşa geçirmekde ýardam berýär. Bu bolsa dünýäniň ähli döwletleriniň we awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik bitarap Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasatyna, möhüm ähmiýetli başlangyçlaryna uly gyzyklanma bildirýänligini we olary bir agzdan gollaýanlygyny aýdyn görkezýär. Hormatly watandaşlar, sizi Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanmagy bilen ýene döwrede tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berk can saglyk, awadançylyk, bitarap watanymyzyň gülläp ösmegi ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sonra vice-premier Daşary işler ministri hatabatyny dowam edip, häzirki döwürde Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna Aziýa ýugoş manfeetiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge möhüm ähmiýet berýänligi barada aýtdy. Bellençäli Hytaý Halk Respublikasy Türkmenistanyň Aziýa täwirtindäki işçiň we netijeli hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar.
Vice-premier Türkmenistan'ın vekiliyetinin döwlet başçylygynın tapşyrygy boýunça Gazakystan Respublikasynyň Nur-Sultan şäherine gulluk iş saparyna bolanyny we iş saparyň başyna Merkezi Aziýa Hytaý döwletleriniň daşary işler ministrleriniň nowatdaky 3-nji duşuşyna gatnaşanyny barada hasabat berdi. Vice-premier ol ýerde ýurdumyzyň wekiliýetiniň Hytaý Halk Respublikasynyň, Gazakystan Respublikasynyň, Kyrgyzstanyň we Özbekistan Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň wekilleri bilen duşuklary geçirip, iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegiň mühim ugurlaryny ara alyp maslahatlaşanlyklaryna habar berdi. Merkezi Aziýa Hytaý ugurlaýy hyzmatdaşlyk çäklerini tiýazy diplomatik, töwda ykdysady, medeni insanperwer gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň wezipeleri kesgitlendi. Şunda tebitary we halkara hukukçylygyny öpçün etmek, durnukly ösüşip bukturandyrmak meselelerine mühim ähmiýet berildi. Şol bir wagtyň özünde maglumat hukukçylygyny öpçün etmegiň häzirki döwrüň mühim wezipeli hökümine kesgitleneni gaýdyldy. Şunda halkara hyzmatdaşlygyna mühim orun degişip bolup durýar. Bu duşukda Türkmenistan tarapyndan tebide ähmiýetli başlangyçlar öňe sürildi. Olaryň ataryna Türkmenmaşynyň halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini peýdalanmak, deňizde çykalgasy bolmadyk we üsüp barýan ýurtlaryň wekilleriniň duşuklaryny geçirmek, Türkmenistanyň Merkezi Aziýa döwletleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek ýaly ugurlar bar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisi tebitary hyzmatdaşlygyny ösdürmekde mühim ähmiýeti bolan taslama hökümine kesgitlendi. Şeýle hem ýaşlar tiýadaty, alim bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk boýunça oňun çözgütler kabul edildi. Duşuň jemleri boýunça 4 resmi namanyň kabul edilmegi duşuklaryň netijelik häsiýeti iyi bolanyny aňladýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny, döwletimiziň tutuş adamda ähmiýetli başlangyçlary öňe sürmek ornuny himme taraplaryň tagalla edýäni bellädi. Munyň özi ýurdumyzyň halkara giňişligine kabraýynyň bilinde galmak bilen bir hatarda halklaryň arasyndaky ýöwara düşünmek we birek-birege hormat goýmak esasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň barha ösdürmegine giň ýol açýar. Şeýle hem hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň netijeli döwletara, tebitlerin we tebitary hyzmatdaşlygynyň şol sanyna Merkezi Aziýa Hytaý görnüşine gatnaşyklaryny ösdürmegine himme taraplaryň ýardam berjekdigini bellädi. Döwletdaşlarymyz Türkmen Rus gatnaşyklary barada aýdyp, hyzmatdaşlygyň diýip bolan dostluk strategiýasy eýdigini bellädi. Munyň özi 10-njy iýunda Moskwada ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň oňy netijeleri iyi bolanyny aňladýar. İki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ägir türlü mümkinçilikleriniň bardygyny, Russiýanyň paýtagtyna geçirilen duşukda resmi namlaryň ýeri toplumyna gol çekilmegi, hyzmatdaşlygyň şuňlaşdyrylmagyny üpçün etjekdigini belläp, hormatly prezidentimiz bu babatda vice-premier daşary işler ministrine degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulyk we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew ulug toplumyna hukukçylyk derejeleriniň sanawyny we hukukçylyk derejelerini elan etmegiň tertibini taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hasabat berdi. Ulug hukukçylyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda döwlet idaralary bilen birlikde bu gurda degişli işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Hormatly prezidentime hasabat dinläp, ulug toplumynyň bu mühim uguruny işleri hata kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleri dowam etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz dünýäde koronavirus ýokanjy bilen baglanyşykly ýagdaýlaryň gadyraşýanyny, köp ýurtlarda halkara gatnawlar üçin giňişligiň açylýanyny bellädi. Şoňla baglykda hormatly prezidentimiz agentligiň ýol başlygyna ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi we onuň netijeleri barada hasabat bermegi taşyrdy. Taňly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzarlary, biz ministrler kabinetiniň mejlisinde bir näçe meselelere seretdik. Puduklary ösdürmäge gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şonuň bilen ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň güllep ösme uğruna alp baryan işlerinizde ulus sünnükleri arzu edýär. Ine olsa hormatly prezidentimiň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzda ýanşlaryň ilmli, bilimli nesilleri bolup ýetişmek we häzirki zaman ilminiň gazananlaryna münasip goşmak üçin ähli şertler dördülýär.
Edi diyarımızın guruşun gelecek üçün yokor bilimli, giyin dünya garaýşly, күnärine ussat, başarnykly ýaşlary kemale getirmek biziň baş maksadlarymyzyň biridir. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça bätleşik geçirmek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň 2015-nji ýylyň 6-njy fevralyna çykaran 14109-njy kararyna laýyklykdy. Ata watanymyzyň zekini ýaşlaryny ilmde, bilimde we täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli tutumly işlere howatlandirmek maksady bilen Şerde Ilimler Günü münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ýaşlaryň uly topary Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Türkmenistanyň Matymly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň 2022-nji ýylda ilmi işler boýunça bilelikde geçiren bätleşiginiň ýeňijiler diýilip yglandyrly we baýraklar bilen sirlanly. Ýeňiji bolanlaryň sany we doldugyny metbuatda çap ediler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň neft-gaz pudugynyň öňünde goýulan wezipler üstünlük durmuşy geçirmek hemde Türkmenistан döwlet konserni zerur bolan himik sirişçiler, katalizatorlar we keramik şaharlar bilen üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistан döwlet konserni himik sirişçileri, katalizatorlar we keramik şaharlary satyn almak bardy. Birleşen Arap Emirlikleriniň Altafizda FCC kompaniýasy bilen şertnamany öz sirişçileriniň hasabyna baglaşmagy ygtyýar berildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda owa hojalygyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipler üstünlük durmuşy geçirmek, owa hojalyk we azyk önümlerini öňdürleýän meşhurlaryny mundan beýlegem artdyrmak, hemde ygtybarly azyk bolçulugyny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hojalyk we daşky urşa gorumak ministrligine, Balkan we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine, Balkan we Mar welaýatlarynyň etraplaryna önümçilik we ekin dolanşygyny, agroteknikanyň talaplaryna laýyklykda ilmi esasly ýola goýmak bilen gans şugundarynyň ýokary hasylynyň öňdürilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň pudoklaryny suw bilen bökdünçi üpçün etmek, suw serişçilerini tagşytly we netijeli peýdalanmak hemde suw gorlaryny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň suw üpçünçilik meseleleri boýunça hökümet topary döredildi we onuň düzümi tasdiklandy. Orta Türkmenistanyň prezidentiniň garaşdys hemişelik bir tarap Türkmenistanyň ilim jemgyýetçiligine hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maksadyna atnaşdary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly alimler, ilim jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maksadyna atnaşýan gadarly mehmanlar. Sizi ýurdumyzda giňden bellenýän Ilimler Günü şeýlede berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maksadynyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden ugtaýan. Ilimler Gününe başlanan dawarlaryň ähli zekinlerini ilimiň ösmegine bagşlaýan alimlerimiziň kalbyna ýakymly duýgular döreçekdigini halkara ilmi maksadynyň bolsa garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň ilmi ösüşlerini dünýä ýaymak hemde ilimiň gazananlary boýunça tejribe alşmak babatda ähmiýetiniň ören uly boljakdygyna berk inanýan. Garaşdy watanymyzda ören gysga taryhy döwrüňçini ilim ulgamynyň biniýatlyk esaslaryny hasan puturlandyrmak we dünýä derejesine çykarmak, ilmi barlyklaryň netijeligini jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşlerini gönükdirmek, adam maýasyny kämilleşdirmek boýunça düýp özgörtmeler amala aşyrly. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň garamagyndaky institutlarda, tehnologiýalar merkezinde, ýokary okuw mekdeplerinde, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan idaralarynyn garamagyndaky ilmi tejribeçilik we ilmi öňümçilik institutlarda, ilmi merkezlerde döwrüp, ilmi barlyklary alyp barmak, innowasion tehnologiýalary, öňde barjy usullar we tejribeleri öňümçiligi giňden ornaşdyrmak, ilmi işgärleri, hünärmenler taýýarlamak üçin ähli amatly şertler döredildi. Milli maksatnamalarda keskitlenen möhüm wezipelerden uralyp, nano tehnologiýalar, himik tehnologiýalar, täze materiallar öwrenmek, energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, owa hojalygy, ekologiýa we genetika, maglumat we argatnaşyk ulgamlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançylyk we derman ferişçilerini öňdürmek tehnologiýalary, innowasion ykdysadyýat, insanperwer ilimler ýaly iler tutulýan uğurlarda ilmi barlyklar, bilelikdäki halkara ilmi tasdimler ýerine ýetirilip, ykdysadyýetimiziň ötüş tepkiniň güýçlendirilmegi we sinagatlaşdyrylmagy üçin köp işler amala aşyrly.
ılım, bilim we innovasion tehnologiýalar babatda awraýly halkary gurmalary, daşary ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýulyp, ýurdumyzyň halkary ılım we bilim giňişligine orny pogtalanyrly. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy. Türkmenistan 2020-nji, 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasyny keskitdenen belent wedipeler laýyklykdy. Ykdysadyň binýatlaryny, pudoklaryny dünýä ilminiň gazananlarynyň we tejribesiniň giňden peýdalanmagyna, düýpli we tejribe ähmiýetli ilmi barlyklaryň netijeleriniň önümçiligi tapgyrlyň ornaşdyrylmagyna ul ähmiýet berýär. Hormatly alymlar, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, häzirki döwürde döwletimiziň ilmi we ykdysady kuwatynyň hasam ýokurlandyrylymagyna ýardym berýän düýpli ilmi amaly barlyklar alyp barmak alymlaryň öňünde durýan esasy wezipedir. Şoňa görä täze taryhy döwürde ýurdumyzyň ilmi barlyk idaralaryny gowaçanyň däneli, kösükli däneli we gök bakçy ekinleriniň, şalynyň, ýeralmanyň, miweli baglaryň ýokary hasylly, ir ýetişýän we keseler durnukly täze görnüşlerini döretmek, ösümlikler we mallar goramaň usullaryny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işlere ýokary baha berýär. Ekologiýa we howanyň üýtgünmegi bilen bagly ählimu meseleler babatda dünýä tejribesini öwrenmeň esasyny gün, ýel şol sanyny geljeň ýangyjy bolan wadorod energiýalarynyň tehnologiýalaryny işläp düzmek boýunça alınıp barlayan işler Türkmenistanyň energetik diplomatiýasyny ilerletmek boýunça netijeli ädimlerdir. Ilmi tehnologik ösüşüň öňde barjy gadananlary, binaýarlyň innowasion çözgütleri, akylly tehnologiýalar şäherlerimiziň we owullarymyzyň gaýtylynmajak ajaýyp binaýarlyk keşfini döredýär. Keremli toprağymyzyň mineral suwlary, bejer palçyklary, dermanlyk ösümliklerimizden taýýarlanýan ýokary hilli derman siriçleri insan saglygyny berkitmäge we immun goragyny pugtalandyrmaga ýardam berýär. Türkmen halkynyň gadymy maddi we ruh gymmatlyklaryny gorap saklamak, ilmi taýdan öwrenmek hemde dünýä ýaymak, nesilden nesile geçip gelýän beýik insanperwerlik diýiplerimiz, medeni we ruh gymmatlyklarymiz esasyny jemgyýetimizi sağlaşyk ösürmek, Türkmenistanyň umumy adamda taryhyny we medeniýetiniňki ornuny keskitlemek, hemde ikrar etmek ornuny ägirdili işler amala aşyrylyp, biziň ilmi medeni diplomatiýamyz dünýäde giňden dawarlanyrlýar. Hormatly alymlar, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maslahatyna atnaşýan ezid mihmanlar. Sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyny giňden bellenýän ilimler güni şeýlede berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahatynyň öz işini başlamak bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden uktaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, bagyt hemde abadançylyk, ilmi we dörejilik işleriňizde täze üstünlikler ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bädeşiň ýeňijilerini iýereni gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban ýaşlar, edi talipler, sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bädeşikde gadanan ulu üstünlikleriňiz bilen tüýsürekden uktaýan. Edi watanymyzyň mundan beýlägem güllä wesmeginiň hatyrysyny alyp barýan ilmi işleriňiz, belent maksatlary nazarlaýan aýgytly ädimleriňiz özüniň ajaýyp miwesini mersin. Döwletimiziň dünýä derejesindäki at awraýyny, şan şöhratyny beýgelçek, ilmi başlangyçlaryňyz hemişe netijeli bolsun. Garaşsaz, hemişelik beýtarap döwletimizde ilmi bilimi ösdürmek, ykdysadymyzyň pudoklaryny ilmiň täze gazananlaryny ornaşdyrmak, ýurdumyzyň ilmi kuwatyny ýokurlandyrmak biziň baş maksatlarymyzyň biri bolup durýar. Öňe sürýän beýik başlangyçlarymyzda, uludan tutulýan döwletli işlerimizi hemişe ilme dayanýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2020-nji, 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasy taýýarlananyny ilmiň ygtybarly görkeşlerini dayanly. Bu milli maksatnamada türkmen ilmini ýakly tarapdan ösdürmeň ugurlary jikmejik beýan edilýär. Şunukdan nazardan ýurdumyzda ilmi gözlegleriň binýadyny berkitmek hemde olary ýetgiderli döwre wagtlaşdyrmak, ýokary tehnologiýalara, düýpli nazar ilimlere dayanýan sanly ykdysadyty kemaly getirmek babatda toplumlaryň işleri alyp barýar. Dünýäniň ilmi tehnik gazananlaryny durmuşymyzda ornaşdyrmak bilen birlikde, dörejilikli oýlap tapyşlar bilen tapawutlanýan ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlamagy, zekinli ýaşlaryň ilme bolan howesini artdyrmaga gönükdirilen giň gerimli işleri amala aşyrýar.
Çünkü yaşayışı gözelleştirmek üçün köpçülüge peýdaly täze zatlar oýlap tapmak bu Türkmen halkynyň gadymdan gelýän ýol ýörülgesdir. Täze ilm açyşlar biziň halkymyzy dünýä ýüzüne beýgeldiýän aýratynlyklaryň biridir. Ilm her bir şahsiýetiň, jemgyýetiň, döwletiň barlygy, berkararlygy, bakylyk hemde dowamaty üçin uly ähmiýeti eýdir. Ilm ýaşlaryň özlerini şu günne hemde geljegine bolan ynamyny ösdürýän, olara ýaşaýyşyň täze sirli kapylaryny açyp berýän godratly güýçdir. Ilm bilen meşgulanmak awray mertebedir. Ilmli ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýçdir. Halkymyzyň belent maksatlara ýoğrulan nurany geljekdir. Türkmen halkynyň döwletlik ýol ýörlegesiniň midemet mertebesidir. Baky dowamatdyr. Orta we ýokary okuw mekdeplerini bilim alýan, ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryna zähmet çeken hemde dörejlik bilen meşgulanýan ýaşlarymyz hakyna alady, döwletimiziň aýratyn üns berýän ugurlarynyň birini wurly. Ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlaryny, ýokary okuw mekdeplerini, şeýlede Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň ýanynaky ýaş alimlaryň merkezi tarapyndan alınıp barylýan işler, ýaş alimlaryň we taliplerimiň halkara ilim bilim bät işiklerini özleriniň zihin başarnyklaryny görkezip bilmekleri üçin giň mümkinçilikler açýar. Döwletimiziň kuwatyny pugtlandyrmakda, aýratyn ykdysadyýetimiziň sağly düzümlerini ösdürmekde ýaş alimlaryň ilmi açyşlary, senagat innowasion tejribeleri, ilmi inženýerçilik pikirleri, maglumat teknologik ilmi barlyklary möhüm ähmiýete eýdir. Hormatly ýaş alimler, siziň ilmi dörejlik işleriňizi gadanýan her bir üstünlüğiniz halkymyz, döwletimiz üçin uly awraýdyr. Siziň ilim açyşlaryňyzyň ýurdumyzyň durmuş ykdysaty üçin değişli möhüm ähmiýetli wezipeleriň çözülmegine ýardam berýänligini, şeýle halkymyzyň ruhy medeni galkynşyna münasip goşunt goşýanlygyny biz aýratyn buýsanýas. Siziň belent maksatlary ýoğrulan, ilimiň ileri tutulýan uğurlar boýunça gadanýan dörejlik üstünlükleriňiz, täze ilmi oýlap tapyşlaryňyz, döwletimiziň mundan beýlägem güllä besmegine münasip goşunt goşşokdugyna berk inanýan. Ilimli ýaşlara eýe bolan döwlet beýik döwletdir. Ýaşlary ilimli bolan döwletiň üstünlüğü berkarar, güýje midemezdir. Ýaş alimlaryň ilmi bolan gyzyklanmasyny, täze ilim açyşlary, oýlap tapyşlary bolan howesini artdyrmak üçin mundan beýlägem ähli tagalalar ederiz. Mehriban ýaşlar, edi talipler, sizi halkyň arkadaly zamanasylyny Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bähteçlikde gadanan ajaýyp üstünlüği bilen ýene-de bir gezek Twitter'de unutlaýan. Siziň ähliňizde berk şan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş. Türkmen ilimini ösdürmekde we bilen sepkitleri ýetirmekde rowançlyklary ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Ýurdumyzda 12-nji iýuny bellenýän Ilimler Güni münasibetli hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna köp sany gutly hatlar we telegrammalar gelip bolşýar. Hatlarda we telegrammalarda döwlet başlarymyzyň ýol başlygyny, ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň esas pudoklaryny, dünýä iliminiň gadananlarynyň we tejribesiniň giňden ulanýanlygy, önümçiligi, ilmi barlyklaryň netijeleriniň tapgyrlaryň ornaşdyrylýanlygyny talýar. Munyň öz ykdysady, medeni we innovasiýa taýdan ählimim ötüşüň bäkwidine dostlukly we hoşniýetli gatnaşyklary ýola goýmak möhüm şertdir. Bularyň ählisi ýurdumyzyň ykdysady üçin täze sepkitleri ýetmäge gönükdirlendir. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, guramalaryň we edarlaryň ýolbaşlary bu ajaýyp bayram bilen hormatly prezidentimizi mähirli we tüýsürükden mutlaýarlar. Hemde döwlet başlarymyza berkşan saglyk, uzak we bagtyar ömür halkymyzyň abadançylygynyň, watanymyzy mundan beýlägem gülledi we sürmeň bäkwidine alyp barýan giň erimli işlerini täze üstünlükler ardy edýärler. Hormatly prezidentimizi Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow tüýsürükden we mähirli gutladylar. Döwlet başlarymyza ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Attaýew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Ýalmuradow, Pürçekow, Toýliýew şeýle ministrler kabinetiniň ýanyna Ulawy Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew tüýsürükden gutlawlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýorladylar. Döwlet başlarymyzy Ilimler Güni bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew,
Daşowul welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Aman Ýelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymy futladylar. Hormatly prezident bada ýurdumyzyň har we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary mähirli gutlawlaryny ýiberdiler. Döwlet başlanmada Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyny saýlawlar we salat tarşyklary geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdiş şarkıçylarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Matumladynaky ýanşar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlygy mätä şahlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gazinasynyň ýerine ýetirji direktori, Parahatçylyk gazinasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýoladylar. Şuun, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly il ýaşulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiň tawşyry boýunça ahal welaýatyny iş taparyny amal aşyryp, welaýatyň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyny alınıp barýan işler birnäçe deskalaryň gurulşygyna we bedek aýratyllyklaryny değişli taslamalar bilen tanışdy. Şeýle Gahrman arkadaşymyz bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan bu giň meşgule taslamanyň üstünlükli durmuşy geçirilişini hem de odal berilen tawşyryklaryň ýerine ýetirilişine başlanan iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly il ýaşulsy Gurbanguly Berdimuhammedow gurulşygy batyl tepkinlerde alınıp barýan Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkezine geldi. Gahrman arkadaşymyz merkeziň gurulşygyny olanýan dürli serişdiler, olaryň görnüşleri bilen gyzyklandy. Bu ýerde welaýatyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkeziniň şäheriniň häkimi Durduliýew hemde ýurdumyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew merkeziň şäherlerine gurulýan deskalar, olaryň biri gaýratynlyklaryna degişli taslamalar hemde deskalaryň ýerleşik ýerleri baradaky çylgylar we ular berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi barada giňişleýän maglumat berdiler. Taslamalaryň gatarına Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkeziniň baş meýilnamasy, merkeziň şäherlerine gurulýan Ahal welaýat çağılar sagaldyş tikeldiş merkeziniň idara binasynyň ýerleşik ýerleriniň çylgylary, merkeziň ruhyet köşküniň takyna biri görnüşleri, täze şäheriň sirk binalar toplamynyň içki bedegleriniň, tomoşa dalynyň görnüşleri we binada oturdylmagy meýilleşdirilen enjamlaryň, terişleriň aýratynlyklary bar. Şeýle hem bir ýerde ýol ulak düzüne degişli inženerçilik deskalarynyň görnüşleri görkezildi. Hormatly arkadaşymyz görkezlen taslamalaryň we binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylarynyň aýratynlyklary, ýöwelboşly binagarlyk şöhretleri bilen gyzyklanyp, binalaryň gurulşygyna we häzirki zaman deskalarynyň timarlaş işlerine ýokary hilli serişdirleriň ulanmagynyň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanyna öňsüçekdi. Gahrman arkadaşymyz çirkin eýwanyna we zallaryna ýerleşdiriljek bedek serişdirleri, turatlar bilen tanışyp, binada ýerine getirilen işlerde türkmen bedewleriniň häsiýeti aýratynlyklarynyň nazara alınmalydygyny aýtdy. Şunu ulanýan serişdirleriň hil derejesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Merkeziň çägine oturdylmagy meýilleşdirilen ady rawayaty öwrülen AK-nyň ýadgarlyk binasynyň aýratynlyklary boýunça ular berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi barada hem aýdyldy. Şeýlegem täze şäherde Ahal welaýat çağılar sagaldyş tikeldiş merkezine ýerleşdirilmegi güdüňletdirilýän muzeýiň ýerleşdiriljek ýeri barada gurrun berýän çylgylar görkezildi. Merkeziň baş meýilnamasy düzülenine dünýä binagarlyk meýilleriniň iň öňdebar tejribeleriniň öwrenlenligi aýdyldy. Bu usul häzirki zamanyň iň öňdebarçy hasaplanýar. Hormatly arkadaşymyz täze usul bilen gurulşyk meýilnamalaryny düzülenine oňa ýurdumyzyň ordaş ýokary okuw mekdepleriniň aýratynda Türkmen döwlet binagarlyk gurulşyk institutynyň talipleriniň işiň çekilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Şoňa baglykda ýurdumyzyň sebitlerine gönnün-göni döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda giňmeçeli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýany bolan täze merkeziň gurulşygyna ulanýan serişdeler ygtybarlyk, ulak möhletleýinlik, ekologiýa, ogudanlyk, ýerli howa şertlerine laýyklygy bilen tapawutlanmalydyr. Soňra mehriban arkadaşymyz bir ýerde iş maslahatyny geçirdi. Onun başyna Ahal welaýatynyň täze döwrewap merkezine ýerine ýetirilýän gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesine üpsün etmek we ony bellenlen möhletinde tamamlamak boýunça ýüňde gelen wezipeleriň üstünlikli amala aşylmagy urunaky meselelere garaldy.
Şunda yurdumyzyň hususy gurulşyk kampaniýalarynyň alyp barýan işleri, olaryň häzirki zaman tejribesinden we täsir usullardan peýdalanşy barada giňişleýin maglumatlary berildi. Gahraman arkadagymyz döwlet daşlaryndan taşyna laýyklykda merkeziň gurulşygyna täsir usullaryň sany ulgamyň işiň ulanylmalydygyna üns çekip, merkeziň köçeleriniň yerleştirilişine, olaryň ornuna bina ediljek injenerlik tesgalarynyň aýratynlyklary barada aýdyp, şunda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň we häzirki zaman ekologi taraplarynyň gödüňde tutilmeginiň möhüm tarapdygyny ýatlatdy. Soňra hormatlar kadagymyz bu ýerde alınıp bolýan işleriň kesgitleriniň tertipname esasynda dowam etmeginiň wajypdygyny belledi. Hemde ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw etdi. Soňra mehriban arkadagymyz merkeziň desgalarynyň biriniň ýanyna saklanyp, bu ýerde ulanýan gurulşyk serişleriniň görnüşleri, olaryň hil derejesi bilen gyzyklandy. Hormatly arkadagymyz ähli gurulşyk işlerine bolşýaly, agyz suwy, lagym we beýleki jemaat hojulugyna degişli düzümleriň geçirji ulgamlarynyň gurulşyklarynyň ýokary hilli ýerine getirilmelidigini ýene bir ýola belledi. Munyň özi bina edilýän desgalaryň ygtybarlyk, uzak mekleklik taraplaryna kybap gelmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şuun Türkmenistanyň harby hukuk gorajdarlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň utorduş dawarlar ul ruh welentlik bilen bellenip geçildi. Bayramçylyk münasibetli harby uçurumlaryň atnaşmaklaryny giň ýerimli dawarlar ýaňlanýarly. Türkmenistanyň harby hukuk gorajy edaralarynyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň gotorduş dawarasy taryhymyzda öçmejek ýyl goýan şahsiýetlerimiziň ýadygarlyklerini gül destelerini goýmak bilen badalgaly. Ýerseher bilen harby uçurumlar serkedeler hemde harby gullukçylar Gorunmak ministrliginyň Berdimuhammed Anaýew adamnaky birinji ýönetilýän harby mektebine ýerleşdirilen Ustad Mollym Ilhalar insan görlükli şahsiýet Berdimuhammed Anaýewiň heykeline hemde İçeri işler ministrliginyň Mälikuli Berdimuhammedow adamnaky 10 nolbirnji harby bölümine oturdulan hormatly Belen serkerde başymyň mehriban atasy İçeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikuli Berdimuhammedowyň heykeline de halk hakydasy ýadygarlyklar toplamyna watan gahramanlarynyň hormatyna dikeldilen ruhy taqdim milletin ogullary hemde baky şöhrat ýadygarlyklaryny ter gülleslerini goýdular. Taryhy şahsiýetlerimiziň gahramançylykly manily ömür ýoly watan goramakda, halka hyzmat etmekde görkezän edermenlikleri her bir türkmen ýigidi üçin nusgalyk terbiýe mektebidir. Soňra esasy dawra konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada dowam etdi. Davranyň geçýän ýerine Harby Akademiýasynyň, Gorunmak ministrliginyň harby, serhet, milli howpsuzlyk hemde İçeri işler ministrliginyň institutlarynyň hemde Marat Garyf adamnaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň harby lukmançylyk fakultetiniň uçurumlary ýygnanylar. Ýokary derejede gurulan dawra döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen badalgaly. Ol watançylyga, harby borja wepalyga, beden hemde ruhy taýdan durnukullyga, ýurt goragyna çagyryş bolup ýanglandy. Davranyň dowamyna hormatly Belen serkerde başymyň Türkmenistanyň harby hukuk gorajy edaralarynyň uçurumlaryna, serkerdelerine, professor Mollymlaryna ugradan meherlik utlugyny okalmak bolsa, gotorduş dawarasyna gatnaşylaryň ruhyny belende götüren esasy portretlara urildi. Soňra ilkinji serkerdelik ýoluna gadam basýan harby uçurumlara, serkerdelik şahsiýetnamalarynyň hemde döşe da kılýan nişanlaryň gowşulyş dawaralary boldy. Harby adyna eýe bolan harby uçurumlar harby borja münasip berja çekdikleri Türkmenistanyň garaşylygyny hemde konstitusiýon guruluşyny mehriban halkymyzy mertlerje gorajak tuklary barada kasam kabul etdiler. Gotorduş dawarasyna Gorunmak ministrliginyň aýratyn hormat garaguly batalyonunyň şahsy düdüminiň bu şahatlykly pursatlary bilen baglanyşykly meýdançada ýerine ýetiren nizam tilsimleri dawara atnaşanlaryň ruhyny belende götürdi. Şeýlede medenet we sungat suatlarynyň uçurumlaryň ýerine ýetirmeklerine edebi saly kompozisiýalary hemde aýdym saly çykyşlary ularyň berli. Ýanglanan aýdym salylarda teatrlaşdyrylan sahna eserlerine, edebi saly kompozisiýalarda döwletli ýarymyň ösüşli menzilleri, hormatly Belen serkerde başymyň asyrly başlangyçlary giňden wasp edildi. Çykyş eden harby serkerdelerin, professor Mollymlaryň uçurumlaryň bu ýysançly gutluglaryny wasa hormatly Belen serkerde başymyda eýsilmez alkyşlar aýdyldy. Soňra uçurumlaryň, serkerdeleriň we professor Mollymlaryň adyndan Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň Belen serkerde başdy Serdar Berdimuhammedow adyna ýüzlenme kabul edildi. Baş kanunumyzyň hormatyna bina edilen konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada geçirilen gotorduş dawrasynyň ahyryna oň atnaşanlar Türkmenistanyň döwlet kasamyny ýerine ýetirdiler.
Dawara garby uçurumlaryň münberiň öňünden dawaraly ýürüş bilen geçmekler bilen tamamlandy. Ýurdumyň garby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlaryň gutorluş dawaralary paýtatymyz Aşgabat şäherine bolşýaly. Awada milli täýatçylyk zorlugyna baş baýdak meýdansatyna da giňden ýaýwananyrly. Bu ýerde Goranmak ministrliginiň Harby Deňiz institutynyň uçurumlarynyň gutorluş dawarasy uly ruhawlentlige beslenip dawaranyrly. Dawaranyň baş baýdak meýdansatyna geçirmeginiň hem öýül boşly manysy bar. Bu döwlet, watan, baýdak, halk ýaly muqaddes düşünjeleriň bütewligini, bu düşünjeleriň merdany nesilleriň ýürek urgusynyň owazyny her bir işte olara egisilmez güýç gaýrat berýänini aňladýar. Şonuň üçin hem Harby Deňiz institutyny tamamlayan uçurumlar deňiz çäklerimiziň goraşy hökmüne serkerdilik ýoluna bu meýdansadan gadam goýarlar. Döwlet senamydan ýaňlanmagy bilen bagdalgalan bu dawara ýyl-ýyly ýaşul nesillerimiz deňizçi serkerdiler, professor Mollin hemde harby uçurumlar gatnaşdylar. Bu ýerde hormatly belen serkerde başymyzyň ýurdumynyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdepleriniň uçurumlaryna, serkerdelerine, professor Mollinlaryna ugrudan gutlugynyň okulmagy dawara gatnaşanlarda aýratyn täsir galyrdy. Soňra deňizçi serkerdelik ýoluna ilkinji ädimlerini ädiýän deňizçi uçurumlara serkerdelik şahsiýetnamalarynyň dawaraly ýagdaýda goşulşy boldy. İlkinji harby adyna münasip bolan deňizçi serkerdeler munun meýlägen watanymyza, halkymyza, hormatly belen serkerde başymyza ak ýürekden gulluga çekdiklerine kasam etdiler. Gojaman hadaryň kenaryna giňden ýaýwananylan uçurumlaryň gutorluş dawrasyna aýratyn hormat garawaly batalýonynyň hemde harby deňiz güýçleriniň piýada goşunlarynyň harby gullukçylarynyň görkezme çykyşlaryna ular merli. Ustad harby gullukçylaryň ýerine ýetiren çykyşlary uçurumlaryň ruhlaryny belende göterip, olaryň harby hünäre bolan bu ýytonjyny artdyrdy. Gutorluş dawrasyna harby uçurumlaryň her bir ýerine ýetiren çykyşlary köňülleri heýjana salýar. Ustad deňizçi serkerdeleriň harby uçurumlaryň mäherlik hemde bu ýytonçly gutluglary, döwrümizin ösüşlerini, hormatly belen serkerde başymyzyň asly başlangyçlaryny, çykyşlar, belenden ýaňlanan aýdym sazlar harby uçurumlaryň belen ruhyny galkandyryp, geljek üstünliklere bagdalga berdi. Hünär öwrenmäge giň mümkinçilikler döredip beren hormatly belen serkerde başymyza buňky ýokary gowyny tamamlayan uçurumlar hemde dawratnyjlar alkyş tölden aýtdylar. Men Türkmenistan Goranmak Ministrliginiň Harby institutynyň uçurmy Leytenant Atajan Eminow halkyň arkadagy zamanasy ýylynda halkymyzyň her bir güni ýatdan çykmajak taryhy wakalary beslenýär. Anhaşeýle tolgundurjy bu ýytondurjy günleriň birinde Türkmenistanyň Harby Akademiýasynyň hemde ykballaryny muqaddes watan goraw bilen baglan Türkmenistanyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdepleriniň jelede Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginiň Harby institutynyň bagtyar uçurumlarynyň täze durmuş we ilkinji serkerdelik ýollaryna gadam basmaklary münasibetli bayramçylyk dawarasy uly ruh welentligi beslenip milli kanunçylyk bünyadymyzy alamatlandyrýan Türkmenistanyň konstitusiýa binasynyň dawaralar meýdançygyny gurşap aldy. İlkinji serkerdelik ýoluna gadam basyp Leytenant Harwadynyň eýeler bolan uçurumlarymyzyň bu ýytonjynyň çägi ýok. Biz ýaş serkerdeler geljekki durmuş ýolumyzda Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň söwüşçiň kuwwatyny hassa podolandyryp, harby düzgün nizamy, harby watançylyk terbiýanyň ýokarlanmagy üçin ak ýürekden gulluk ederiz. Özümiziň saýlap alan harby hünärimiziň wepaly eýeleri bolup tutan ýerli zähmet çekeriz. Şu pursatda ilkinji serkerdelik ýollaryna gadam basan uçurumlarymyza ak niýetli rowaşlyklary, älim gowluklary arzulayan hormatly belen serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly belen serkerde başymyzyň gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýäs. Halkyň arkadagly zamany ýylynda arkadagly serdarmyzyň il ýurt bähwetli, umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Garaşdy. Baky beýtarap watanmyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Institutynyň uçurumy Leytenant Şamrat Genjaýew. Hormatly belen serkerde başymyzyň ýol başlygynda berkerar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe güllä we seýende ýarymyzyň her bir güni taryhy wakalary beslenýär. Anha bugün hem halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň iň bir ajaýyp günleriniň biri Aşgabat şäherine ýerleşen konstitusiýa binasynda ýurdumyzyň harby hukuk goragy edaralarynyň ýokary gowy mekdeplerini tamamlayan uçurumlar bilen geçirilýän bayramçylyk çäreleri, uly dawaralary beslenýär. Hormatly belen serkerde başymyzyň ýol başlygynda bugünkü gün biz ýaş nesilleriň bilim almaklary,
hüner derecelerimizi kämilleşdirmemiz üçin mümkinçilikler döredilýär. Hormatly belen serkerdaşymyzyň biýmeçör aladalar netijesinde halkymyzyň hali ýagdaýyny gowlandyrmak bilen bir hatarda biz harwlykçylaryň ýaşaş durmuş şertlerimizi gowlandyrmak boýunça hem uly işler amala aşyrylýar. Biziň Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Institutumuz hem dünýäniň öňde barjy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan bolup, ol ýerde talipleriň bilim almaklary, medeniýetli diňji almaklary, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolmaklary üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Biz harwlykçylar üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän, hormatly belen serkerdaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň bundan meýle hem rowaşlyklary beslenmegini arzu edýär. Garaşsyz baky tarap vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragy üçin belen serkerdaşyna gullyk edýär. Men Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin Institutunun uçurumu polisiyanın leytenanty Seyit Mehmet Berdimamedow. Berqara döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna Türkmen halky beýik özgertmelerin bagty pursatlaryň şaýady bolýar. Bu nöw saýlap bolan hünärimiz boýunça toplan bilimimizi durmuş ýolyna geçirmek üçin täze zähmet ýoluna gadam basýan günimiz. Merdana pederlerimiziň ýoly münasip dowam etmekde. Gahrman arkadagymyzyň mert ýigitler gaýrat üçin bolýar. Mertler watan begeltýär. Watan gorum mukaddes siratly man mazmuny, watançylyk ruhuna ýurulan durdan eserleri biz asudalyk gorowçylar üçin ýol ýörelge görellemekdedir. Biz ýaşlaryň kämil bilim almagymyz üçin öz saýlap bolan hünärimiziň ökde eýesi bolup, dörejilik zähmet çekmegimiz, ata watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden gullyk etmegimiz üçin giň mümkinçilikler we ajaýyp şertler döredip berýän. Hormatly belen serkerdaşymyzyň jany sag, belen baş aman bolsun. İl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli insanperwer beýgi işleri mundan meýle hem rowaşlyklary beslensin. Garaşsyz baky bir tarap vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen serkerdaşyna gullyk edýär. Ben Türkmenistanyň Serhed Institutunyň uçurumy Leytenant Sultan Murat Tağanow. Şuňky dawaral ýagdaýda maňa hem leytenant harby adyny almak meýesser etdi. Hormatly belen serkerdaşymyzyň taýsy tagallalary, ata watanymyzyň asudalygynyň, onuň serhetleriniň eldegirmesliginiň, watanymyzda halkymyzyň halal zähmetiniň goragynyň üptün edilmegine gönükdirlendir. Bugünkü gün parahatçylyk ýoly bilen anamly öňe barýan edil watanymyzda hormatly belen serkerdaşymyz parahatçylygy we durnukly ötüşi üptün etmäge gönükdirilen hoşniyetli goňşylyk, özara peýdaly hyzmatdaşlyk ýörelgelerini öňe sürýär. Döwlet serhedi mukaddesdir. Çünki ata-babalarymyzdan miras galan, göwek ganymyzyň daman ýeri bolan edil watanymyz serhetden başlanýar. Dostlugyň serhedinde serhetçi serkerde bolup, ata-babalarymyzdan miras galan mukaddes käri dowam etmek uly bagtdyr. Jogapkärlik hem mukaddes borjuna buýsanyp, ilkinji serkerdelik harby adyna, şeýle hem serkerdelik şahsiýetnamasyna eýe bolup, şeýle ajaýyp parahat durmuşda ýaşaýandyňa, öz dogduk mekanyny goraýandyňa diýseň buýsanýarsyň. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, ilkinji serkerdelik harby adyna eýe bolup, dürli ugurlarda watanymyzyň asudalygyny, parahatçylygyny goramagy baş maksat edip, serkerdelik ýoluna gadam basýan bagtyar uçurum ýoldaşlarymy şu ajaýyp dawara bilen tüý sürümden gutlaýaryn. Biz bagtyar uçurumlar ýüregimizde watanymyza bolan söýgüni, kalbimizde mukaddes kärimize bolan beýik buýsanjy we parlyk kasamynyň sözleri bilen dilimize getirilip, garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly belen serkerdaşymyza ak ýürekden we parlyk gullyk etjekdigimize şu dawaral pursatda inandyrýarys. Halkymyzy eşertli durmuşyň gül goýnunda ösüşleriň we özgörüşleriň ýoly bilen öňe alyp barýan hormatly belen serkerdaşymyza biz uçurumlar köp sag bolsun diýýärys. Hormatly belen serkerdaşymyzyň jany sag, başy dik, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan harby özgörtmelerinde, umumy adamzat ähmiýetli işlerinde mundan beýle hem rowaşlyklary arzu edýär. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň belen serkerdaşyna gullyk edýärin.
Hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýetişdirilen bereketli galla hasylyny ýygma beren AK Partasynyň ýigsilmeýän zähmet hyjywlaryny alan Ahal welaýatynyň edermen gallaçylary hasyl ýygymynyň depkinini gün-günden ýokulandyrýarlar. Olar şu gyzgalanly günlerde her bir ýygym tehnikasynyň galla hasylyny daşaýan awtolawlaryň faal we bökdünçli işledilmegini üpçün edýärler. Welaýatda iş üstünden gurulýan medeni hyzmatlarym gallaçylary öňürjülükli işlemäge ruhlandyrýar. Şu günler Ağıkının qadim mekan bolan ahali ýaýlalaryna buğday ýörüji saman ýygnaýjy. Şeýle hem sürüm işlerini geçirji kuwwatly tehnikalar bökdünçli işledilmegi, yerden köp hasyl alma guruna edilgen taýlanyň ýerine düşjekdigine bolan anamy barha pogtolanyrga. Orok mewsüminiň sagy saýyn gadaşýan häzirki günlerinde zähmetin gaýnap joşýan ýerlerini, günortan qadyn jaş ara kesmelerde ýygydarly gurulýan medeni köpçülük çäreler bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsanç duýgularyny artdyrýar. Bu jogapkärli pursatda medeniýet we sunugy işgärleriniň agykynly meýdanlarda gyzgy wagtly günorta ara kesmesine her bir iş güne zähmet edermenligine weslenýän gallaçy Babaday Hanlaryň arasynda gurulýan çykyşlary, şeýle hem sewda hyzmatlary hemmelerde gowuny göterji, ýürek joşdurjy duýgular döredýär. Muňa bolsa olaň altyn sow ögüşgünde bogdaýly meýdanlaryna hasyl usatlarynyň arasyna Ahal welaýaty häkimligi tarapyndan iş üstüne guralan medeni hyzmadam aýdyň şaýatlyk etdi. Ýokary usatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym saatlarda, tanslarda arkadaly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň okgunda ösüşleriniň, joşgunly pek zähmetiň, insan bagtyarlygynyň, şeýle hem nury beslenen gül ýarymyzyň gözellikleriniň wasfy öz beýanyny tapdy. Pek zähmetin gaýnap joşýan ýerine geçirilen bu dawara gatnaşan watandaşlarymyzyň her biriniň kalbyna, edid watanymyzyň tükönüksiz sahawat çeşmesi bolan ene topragyna, nurany güneşine hemde asuda asmanyna şeýle hem diýarymyza gülledi ösürip, onuň yer ýüzündäki awrynyň hasam belende galmak üçin uly taýlary durmuşa geçirgen gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza bolan söýgüsi zyganlaryna şirin aýdym bolup ýanglanýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýetişdirilen gallaly meýdanlardaky zähmet joşguny synlanyňda welaýatyň gallaçy Babaday Hanlarynyň öz öňlerine goýan belent maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan anamyň hasam pogtolanyrga. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan edeni Türkmeniň altyn atyratly bätişiginiň çäklerini geçirilýän höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan 2022 telebätişiginiň Ahal welaýaty boýunça tapgyr geçirildi. Sowgunly we guramaçylykly geçen meşhur bätişige gatnaşan ýaşly dehinli aýdymçylar özlerini okuýup başaranyklaryny görkezdiler. Ahal welaýatynyň ýany şekernek medeniyet öýüniň durly öwüşgünli owadan ışıklar bilen bedelen giň sahnasyna geçirilen ýanglan 2022 telebätişiginiň Ahal welaýaty boýunça tapgyryna, bu bätişiň şekerdir etraplaryna geçirilen deslapky tapgyrlaryna ýeňjiler bolan höwetçiň aýdymçylar gatnaşdylar. Milli medeniyetimiziň ösmegine ýardam bermek, bu uğurda zihinli ýaşlary ýüze çykarmak, geljekde olaryň synuwat usatlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak hemde halkymyzyň aýdymsat hazynasyny hasam baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen bu bätişikde aýdymçylaryň has zihinleri özleriniň usatlyklaryny görkezip, emin agalarynyň adal we münasip bahalar arkaly keskitlenli. Ýokary ruh wenetligi, kalp joşdurjy duýgulary beslenen bu bätişik sözüň hakyky manasyny, ýaşlaryň zihin synygyny, öz bolşy synuwat bayramçylygyny öwürli. Ýaş aýdymçylaryň şol çykyşlaryny Türkmen milli aýdymsat synuwatyny izgalyran, häzirki döwürde de söýülip dinlenýän Türkmen halk aýdymlary, garaşdy baky bir tarap aty watanymyzy, gahrman arkadamyzyň we arkadaly serdarymyzyň rowaç işlerini, bagtyar ýaşlygy, parakatçylygy, pek söýgüni hemde her birimiziň gorsagymyzy nur bilen pürpürleýän gül diýarymyzyň gaýtalanmajak tebigat gözelligini wasp edýän joşguly aýdymlar ýerine ýetirildi. Şeýle çäherler milli medeniyetimiziň, synwatymyzyň, dörüjülük däplerimiziň we şöhratly pederlerimiziň asyrlaryň dowamly dörden ruh gymmatlyklarynyň aýywly garalmagynyň nesilden-nesile geçijiligini giňden wagt etmekde uly ähmiýeti eýdir. Umuman aýdymsal çykyşlaryň owazy aty watanymyzyň ajaýyp döwrümizin wasfy bolup ýanglandy. Aýdymçy ýaşlaryň bedemen egin şol sany milli libasy sahna çykmaklary telebätişige öz bolşly öwüşgün şaýdy. Telebätişiň emin agdalary aýdymçy ýaşlaryň çykyşlaryna baha berenlerini, olaryň zekin taýdan aýrytynlyklaryna bolşy ýaly sahnada özlerini alyp barşlaryna da uly üns berdiler.
Bätişik tamamlanandan soňra emin azalar tarapyndan onuň jemlendiği we onu üstün çykanlar aýan edildi. Akal welaýaty boýunça geçirilen jemleýiji bätişikde ýeňiş diýilip olan dilenler Türkmenistan döwletimizde ýurt derejesine geçiriljek ýanglan ýarym 2022 bätişigine atnaşma hukuk kazandylar. Ýanglan ýarym telebätişiň ahyryny oňatnyjlaryň ählisine sowgatlar goşuruldy. Hemde olary synwat älimini ak ýolarda wedildi. Halkım arkadalı zamanasında Yangın yangın bakı yangın diyarım Arkadalı serdarım sayasında Ahır yaylasında yangın diyarım Ahır yaylasında yangın diyarım Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 11-nji iýunyna saat 20-den 12-nji iýunyna saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň Hawa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus, kenar taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Akal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 20-26 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mara welaýatynyň asken bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl. Gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatynyň asken bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 9-14 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 23-28 gradus maýl. Gündüzüne bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 7-12 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirad hukumatardan tilde sekundy 9-12 metr ýetýän şimal ufer. Hawa gijetine 22-24 gradus, gündüzüne bolsa 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 12-sinde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanman arşylýar. Edit watandaşlar, Tomut basyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, basynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, bunyň ýetişoklisinden gorunmagy, şeýle ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Nähwan illeşler. Bulary berja etseň, ýylyň istenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaba adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwründe aty watanyma Türkmenistan ýakly babatlarda düşürenýär. Ähli düşüren özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyanyňyz adamlar.